Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam Gül dogan gowmy ýagdaýlaryňyz? Sizem görmek bar eken. Sag boluň. Hawa, iş güjüň aşagynda galdyk, yzymyzdakylary horlamaly diýip, iş bolmasa, güýç bolmasa ýurtda, hemme zat bize galdy indi. Gije-gündiz robot ýaly işläp, diňe şolary aýakda tutmaga çalyşýas. Hmm. Pensiýa ýaşy ýetseňizem dynç ýok diýýäňizmi? O, pensiýa ýaşyndan dawno geçdik-ä. Hawa, dynç ýok. Onda haçan dynç almaly türkmenler? Aý, bilmedim indi. Dynç alyp bolduk galiba. Hawa, Türkmenistanda näme habarlar bar? Näme täzelikler bar? Näme habar bar? Häzir 70 ýaşda 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli bar işlemeli diýýäňizmi? Gün görjek bolsaň. Hawa, işlemeli. Indi häzir e, nämeräk adamlara, ýaşlylara şu öýüň içinde zor özüni zor gününi görüp şu agtyklary bilen bir agarody bolsa azajyk agarodynda ony muny ekişdiren bolup zat edip näme edýärler. Ama genç ýaşlarymyz bar, ynha okuw gutaranlar bar, armiýany gutaranlar bar. Iş ýok, güýç ýok. Häzir ine näme bermänem goýupdyrlar-a. Hmm, wiza bermänem goýupdyrlar. Türke wiza berenok diýdiler. Indi näme iş etmeli? Öň türke wiza bardy hiç bolmasa şu karz bolsalaram şu türke gelip hiç bolmanda bir yzyna azajyk bolsam bir pul ugratsak boldy diýip nämede otyrdylar. Onam häzir berenok diýýär. Sebäp ýurduň içinde hemme çykyp gutarjak-da. A gutarmasam başga alaç ýok ol biçareme. Ne iýmäne bar, ne içme hemme zat gymmat. Ýönekeý uborşik bolup köçede köçe süpürmäge işe girmek üçinem 2000 3000 dollar diýýär. Şeýlemi, çynmy? Ha, Gül dogan. Sesim eşidilýärmi meň? O indi bir uborşitsa Sesiňiz ýapyk. Hä, indi açyldy. Aýdyberiň. Alo, telefon geldi-de. Näme? Indi e, häzir okuwçylar okuw gutardy. Indi e, okuw üçin hem pul, remont üçin pul. E, nämeler üçin pul, işe girseň pul, okuwa girseň pul. Sen pul ýok puly soraýarlarda. Adam indi bärdäkilere biraz gözi açyldy e, näme bolsa ýöne içindäkiler şondam şu karz edip toý edýär karz edip okuw alýar. Soň o iki ölenden soň o karzlary üzmeli. Ýok ýerden nirden pul alyp üzmeli ony hiç düşünen adam ýok. Häzir ene indi ýaş oglanlarymyz bar, gany gyzyp duran, 20 ýaş bilen 35-40 ýaş arasyndaky erkeklerimiz iş ýok. Indi çäräni daşary ýurtdan gözlemäge çalyşýarlar. Näme iş etsek şu gitsek diýip. Ine şu gün biri bilen gürleşdim Türkmenistana. Näme iş edin diýe iş ýok. Rossiýaga gidip Rossiýadan häzir nämeler bar tanyşlarymyz bar jaň edip ynha işçi güýji gerek fabrikalarda işçi ýok zatda işçi ýok diýip gürrüň edip otyrlar hiç bolmasa şu Rossiýagamy gitsek sebäp Rossiýa gitmä hiç bir näme ýok engel ýok ýolda diýe soň Bir dostumam geldi-de söýledi diýdi. Sen eger Rossiýa gidip işleseň, ýa Rossiýa bir zat üçin gitseň, ýa seni aldaw bilen Ukraina ugradaýsalar, gelenden soň Türkiýe seni e, Türkiýe nämeden, Russiýadan geldigiňden soň seni sud ederler. Sen jezaňy alarsyň diýdiler. Indi Ony eşitdik-dä, indi Polşamy, Kanadamy şo TikTokda bir nämeler goýup otyrlar, şolarlar bilen, şolarla, şolar bilen gürleşip, şolar bilen habarlaşyp durus. Inşallah bir zatlar bolar. Çagalarymyzy aýakda tutmaly biz diýä. Günde maşyn münjek bolsaň benzine pul. Näme, damaňy kesip, ýa bolmasa dikip bolanok, bir zatlar iýmeli. Ýok puldan näme iş etmeli? Ine, şäheriň içinde ne ogarod bar. Ne malyň bar, haý kolhozda bolsa ýene bir malyň bolsa süýdünden bir zatlar edersiň, ogorodda otdan bir zatlar edersiň, pomidoryňmy, ogursyňmy, kartoşkaň bir zatlaryň bolýar diýýär. Amma şäherde dört diwaryň içinde näme iş etmeli biz indi diýýär. Beh. Gaty kyn. Ýöne o tarapam barda. Ol başga milletler hytaýlar ýaly, başga owganlar ýaly başga milletler Türkmenistana gelýär. Türkmenistan territoriýasyny alýar, islän zadyny edýär, maşynda girýär, çykýar, öý alýar, öýlenýär, näme edesi gelse edýär, banklarda pullaryny aýlaýarlar. Ede biznes açýarlar, ofis açýarlar, türkmenlerem gul gul edip öz hakyna tutup şo taýda ofisinde bir zatlar işini etdirýärler. Ýöne näme üçindir? Näme üçin? Parniklarynda işledýärler. 15 gün işledip 500-600 dollar berýärler. Onam indi häzir 500-600 dollar hem dollar bilen köpüsini berenokmyşlar-da, şu manada öwürip manat bilen berýärmişler. Oňam bir birileri el koýandyr-da, dollary maňa ber, manady ber oňa diýip. Hmm, dogrudyr. Dogrudyr. Türkmen bardyr o taýda-da. Biz pikir edýärdik, Nyýazow gitdi, biri gelse ornuna birazajyk daha o Nyýazowyň eden işlerinden näme alyp halkymyzy birazajyk näme eder. A indi soňkusy gelende näme boldy? Halky bogdular. Dogryma dogry gözüň öňünde halky genosid edip başladylar. Iş ýok. Iş gedaýçylyk eden ýoklar, sadaka soran ýoklar. Iş tapyp berseler, a näme ýok? Aýlanym ýok, üretim ýok. Iş zat bolmansoň, zawod, fabrik bolmansoň iş nirden bolsun? Ýöne Aşgabatda bar. Aşgabatda iş bar. Eger işlän adam, ýöne oňam başga welaýatlardan alan ýoklar-a. Başga welaýatdan baran bolsam, tutup derrew yzyna gaýtaryp goýberot. Aşgabadyň içindem, Olga Çaryýewna, içindem hususy öz maşy bilen öňküler ýaly kireý etmäne goýan ýok. Tutaýsalar, prawasyna el goýýarlar. Sebäp o ýerde işleýän taksiler, taksiler şu Belli-belli adamlaryň hususy taksisi. Olam döwletiňki däl. O o takside işlenen pullaram şo belli-belli adamlaryň kisesine girýär. Şonuň üçin başga adamlara işletmäne ýol berenoklar. Beh. Bütin bütin döwleti eline geçiräýipdirler. Hemme ellän ýeriň, ellän pudagyň şolaňky bolup dur. Hawa. Indi taksiçilerem, awtobusçylaram, taksiçilerem, marşrutkaçylaram hemmesem şolar bir ýere pully berýän bolsa, bir adamyň elinde bolsa diýende. Hawa. Öňüne e, Lebapdan bardy, öz adamym awtobus sürýärdi. Wokzal e, bazar diýip gatnaýardy, soň şu içinde bir azajyk kireý edýärdi zat. O awtobuslaram şu izin berlen ýok. Hemme zada el goýupdyrlar onda. Hemme pudaklara bu paýlaşypdyrlar. Bul edara seňki, bu edara meňki, bundan gelýän pul meňki. Hawa, türmeleri biri seretmeli, türmeden gelýän pullary, onuň ol öndürilýän önümler biriniňki, asfalt ýol gurluşyk biriniňki, onuň jaý gurluşyk ýene biriniňki. Garaz bar-a öz öz tohum arasynda bölüşipdirler, paýlaşypdyrlar. Soň okuwdan gelen pullar bir ýere jemlenmeli. Okuwdan gelen pullar hawa aýal dogan, aýal aýal dogany kurir edýär. Okuwdan gelen pul ýaňky uniwersitetleriň pullary bar, berilmeli pullary. Gelýän wzýatka. Ony aýal dogany Nähili diýim? Möý bar-a, örümjek. Aýaklaryny şeýdip halkyň depesinden goýdular. Bütin welaýatyň başyndam şu aşgabatskiler. Näme Lebapda ýönetip biljek adam ýokmy? Daşoguzda ýönetip biljek adam ýok, Maryda ýönetip biljek adam ýokmy? Diňe aşgabatlylar gelmeli. Gepiň gysgasy Aşgabat bankomat. Hemme welaýatlardan pul toplaýan bankomat. Komissiýa diýip gelýärler, iýýärler, içýärler, keýp edýärler, pul alyp gidýärler. Hawa. Sömürip ýörler. Sömürip ýörler. Şo hökümet neme gelse, häkimlik gelse, welaýat häkimlik gelse Aşgabatdan, şol welaýatyň halky goh goh edip öňe çykmaly-la. Biz öz halk öz halkymyzyň içinden birini saýlajak diýip. Biz öz adamymyzy saýlajak, tanap ýören adamymyzy saýlajak diýip, şoň ýaly goh turuzmaly-la. Goh turuzyp, Onam goh turuzan zamanlarynam bilýän men o minibuslary zatlary aýyrdylar-a minibusçylar toplanyp baranda hemmesi gaçyp gidip öňe soldatlary goýdular-a. Soldatlara adresiňizi ýazyň, adyňyzy familiýaňyzy ýazyň, soň graždanskide biz size kömek ederis zat diýen bolup MHM-larmy ýa komitetmi bilemýok birini kim siziň öňüňizde duran bir ýolbaşçyňyz bardyr-a, bir adam geliň, hemmäňiz bilen nädip gürleşeli diýip, adamy içeri alýarlar, o adam diýýär, bir adam diýýär-de, bu ýerde biziň ýolbaşçymyz ýok, biz öz nämämiz, iradamyz bilen geldik hemmämiz diýende, hä, sen gürlediň, sen gel, seň bilen gürleşeli. Adamy içeri salyp, urup, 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 soňam näçe günem ýatyryp, näçe manat ştrafynam berip, bermeli, öýüni satyp, zadyny satyp gelip, ine häzir men toşny bilemok, ady näme, Türkiýede ýör diýdiler şu adama. Beh. Mafiýa, hakyky mafiýa, biz şoň adyny dogry goýduk. Hawa. Ynha, näme, başga ýurtlarda ine häzir görüň, ine, mysal üçin, ine şu ýerine şoň ýaly etsem adamlar oturandyr görseň, arkaýyn, ynha. Arkaýyn kim gelip, bir polisiýa gelip şundan bir dokument soran ýok. Ýöne bizde agşam sagat dokuz-ondan soň bir çykyp gör, Komendantskiý ças ýaly. Derrew bir polisiýa geler maşynda, nirden geldiň, nirä gitdiň, näme iş etdiň, bu sagatdan soň ýöremeli däl, ine şoň ýaly edýärler. Ýaşlarymyz biziň dokuz-ondan soň nämäçik bilen ýok, bir restoranlar zatlaram dokuz-ondan soň uje kapaly. Russiýanyň proýekti ýörýär. Hawa, hawa. Edil bara uruş wagtynda woýenny položeniýe bolýar-a, komendantskiý ças. Uruş wagtynda. Ýa bir adatdan daşary wagt ýagdaýy daşary, ýöne adatdan ýagdaý e, çykan ýagdaýynda. Ýöne o o uruş döwründe näme diýseňem faşistleri alanyňda faşistler öz halkyna hiç zat eden ýok-a. Olar şu söweşen wagtynda o garşysyndakyna. Ýöne biziň özümiziňkiler bizi şuň ýaly edip oturan, öz türkmeniň şuň ýaly edip otyr. Türkmeniň eli bilen türkmeni ezdirip otyrlar. Hawa, o taýda gaýtam zawod, fabrik köpeltmegiň ýerine öňkülerem ýapýarlar. Şu kelle işlemese, sistema işlemese Olya Çaryýewna, meň bildigim ýapylan ýer. Ne Hiwinkada mäskombinat bar. Şuň ýaly oňat kolbasalar çykýar. Bütün bäş welaýaty hemmesine mäskombinat. Lebabyň Neftibazada ullakan fabrikasy bardy. Sveži mallar şo ýere gelýär, şonuň etinden hemme zat oňarylyp bäş welaýata gidýärdi. Ony bir ýapdylar. Hususy edip, bölek-bölek edip parçalap satdylar ministrler. Satdylar. Adamlar öz öýlerinde kolbasny sehlar açyp başlady. Ony satdylar. Soň mebelny fabrik bardy. Hiwinkanyň soň duragynda. Ony satdylar. Onuň içindäki hemme instrumentlary. Wtorsyrýo bardy, wtorsyrýo. Wtorsyrýony meň adamym şo taýda işledi, näçe ýyl işläp şo ýerden pensiýa çykdy. Aldap çagyrýarlar. Indi o ýerden pensiýa çykandan soň başlygy diýýär-de, sen bile zatlar satylyp otyr, şu awtobusam sen al diýýär. Işlemän duran awtobus. 500 dollar ber, al sen uşu zaslužit etdiň diýýär. Başlygy diýýär. Bulam hiç ýerde hiç bir dokumenta kol çekmän 500 dollar berýär. Men şo wagtam aýtdym, bu nähili atasynyň maly däl-ä olaryň diýdim. Bu bir döwletiň zady diýdim. Kim satyp otyr diýdim. Aý başlyk 500 dollar ber, men ministre berjek diýip aýtdy diýýär. Şonuň bilen seň adyňa geçirip bereris diýip aýtdy diýýär. Aldy bir aý onuň aşagyndan çykman oňar daşyny oňar içini oňar motor alyp goý dört bäş sany tekerini oňar içini kraska et perde tut indi şuny men işletjek diýip. Ana iki aýmy üç aý geçende ministr jaň edýär Aşgabatdan diýýär şu meň adamyma jaň edýär-de diýýär şu awtobus bilen gel diýýär bärde ozeleneniýe edilip otyr diýýär nämede Nirede aly näme ýol bar şo ýerde şa ýolmy? Şa ýol. Şo ýerde şo ýerde ozeleneniýe do Awtobus bilen göz. Lebapdan Aşgabada gidýär. Aşgabada barsa, sen men ýok. Klýuçy ber maňa diýýär. Klýuçy berse, gidibersen samolýoda biletiňi alyp goýduk diýip, eline bilet tutdurýar. Waý. Ana. Soň Aý menem gelenden soň ýaz duramok. Üç gezek bardym başlygyň öýüne. Biz ministrden almadyk-a, senden aldyk diýdik. 500 dollar men berdim ministre diýýär. Nädip beren bolsaň şoň ýaly al maşyny. 500 dollardan başga ýene azyndan 4-5 müň dollarymyz gitdi biz o maşyny näme. Indi o pula men senden soramam biljekde 500 dollar gaýtar diýdim. Şeýdip 500 dollarymyzy aldyk. 4-5 müň dollarymyzam hudaýoly bolup gitdi şo näme. Sidenýalaryna çenli oňarypdyk, çehollar tikdiripdik. Bir öý ýaly ýasapdyk o awtobusy. Soň şoňa inat ýene adamym bagryny ýere berip ýatdy, hiç işlemän, zat etmän. Gaýtadandan bir karz etdik, zat etdik-de, başga bir awtobus satyn alyp berdik adamyma. Ine şoň ýaly za öz başymyzdan geçdi, başga näme aýdyp oturmaga gerek ýok. Mafiýa. Ministrler hemme. Mafiýa durşuna mafiýa. Ministrler hemme zady paramparça edip satdylar. Dagytdylar. E, moloçny e, näme zawod bardy moloçny. Oňa smetanlar, her gün günlük süýtler, e, gaýmagy otdelny, smetana otdelny, tworogy otdelny şuň ýaly üç punktda o ýerde. Her gün baryp magazinden swež swež alýardyk. Olaram ana paramparça etdiler. Ana biziň gözümiziň öňünde, a biziň bilmedigimiz näçe zatlar satyldy. Koneşno. Hemme ýeri şon ýalak boldy Türkmenistanyň. Hemme welaýaty. Aý garaz aýtsaň aýdyp oturmaly. Güllagan aýtsaň bar agzyňdan her kimiň agzyndan ot çykýar. Her kimiň agzy bişen içi ýanyp dur. Her kimem bil görüp otyr şony bilip otyr. Dogry ine ýaşlar belki gören däldir bulary. Köpüsini sebäp bu 90 bilen 2000 arasynda boldy bu zatlar. Al alan alanyňky e, näme artyň harmanymy şoň ýaly etdi ministrler. A hany şo ministrlerem ýok häzir. Köpüsi owadan depede ýogaldy, ölüminem bermediler. Köpüsi haly ýatanlaram bardyr, bilemzok ony. A bu e, gelen pul bilen aňry geçýär. Soň şo puly aljak bolup, elinde näme näme bal tutan barmagyny ýalar diýýärler-ä, eline näme gelse şeýdip otyrlar-a. Azajyk dogrulary gürläp başlasaňam yzyňa näme edýärler? Çagalaryňa ýa gowmy garyndaşyňa, doganlaryňa basgy edip başlaýarlar. O basgy edenlerem näme? A şu özlerini şu düşünseler, şu ministrleri bir hay e, bizi düşünmese ministrleri görüp otyrlar. Biziň soňumyz näme boljak, biziň çagalarymyz näme boljak düşünmesi gerek dämi şolara? Dogry. Şu gün e, neme bir gysgajyk e, gyssag arada gepleşik edeli diýdik. E, Güldogan bilen. Bu gün indi Wagtymyz kän däl, şoň üçin hem siz köpden bäri däl, o çaremne gijelerem uhlap bilemizok. Dogry düzgün ýatyp bilemizok, dogry düzgün ýöräp bilemizok, dogry düzgün dynç alyp bilemizok. Diňe robot ýaly işleýäs. Şu yzymyzdakylary hor etmäli diýip, sebäp iş ýok. Pul ýok çagalarda. Dogry. Şonuň üçin sizem çagyrdym şu gün bir köpden bärem görmedik hemem näme gepleşeli, salamlaşaly hemem bir Özümem köpden bäri nämede otyrtym şu bir gürrüň geçirsek häli başgam ediljek gürrüňler kän ederis häli. Menem işe giç galyp otyryn. Onda näme şunuň bilen gutardy edäýelimi? Bolýar watandaşlar. Şunuň bilen Bolýar ýene şu ýerde gutardy boldy Sag boluň. Çagyranyňyz üçin peredaça. Bolýa sag boluň watandaşlar sizem sag boluň. Sag oturyň. Watandaşlar sag boluň. Ine ýorumlarda ýazyň şu sizem bilýäňiz bu ýerde eger ýalňyş aýdylan bolsam ýazyň ine şu zatlary ýalňyş aýdýaň sen sen diýip. Biz öz gözümiz bilen gören öz tejribämizdäki zatlary ýazyp otyrys, aýdyp otyrys. Sizem aýdyň, ýazyň. Şuny diýeýin diýdim bolýa onda. Oli Çaryýewna sag boluň. Saglykda görüşelim.